Ey dostlar, Peygamberimiz näme diýär? Ey jowan dost, men eksara dua, bir adam namazyny, duasyny edibin känetse, göňde feriştele, soňram şol adam dua edenne sawtun ma'ruf, hemişeki dua ha sesi wörüň diýip aýtsak diýär. Sawtun ma'ruf. Yani mesela hemişe namaz okuyaňyz, içinde dua da var da Allahümme gfirli ve li valideyye. Hudaýa men günähim geç. Ina tamam günähim geç. Tamam musulmanlaryň günähim geç. Ýa okuýdyň da erti namazda okuýanda ferişteleň deňinden geçenni hemişe ses sahabi diýip aýtsak diýär. Oham şo ferişteler can Allah'ım biz ses hemişe bizim deňimizden geçýän ses şun duasyny kabul edip hatta ferişteler de şefaat edecek diýär. Şundan näzire sen men galmaly jowanyp. Yine de Peygambercan aýtýar, okuysam giýjak aljak arabiýasyny. Peygambercan aýtýar, tesbih sanasaňyz, namaz, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekberiňi, şo tesbihiňiz barıp 7 gat göň üstündäki arşyň daşyndan ses edip aýlanýar diýär. Meni falany aýtdy diýip. Peygambercan näme diýär? Hey musulmanlar, tesbihiňiz agzyňyzdan aýyrmaň, goý arşyň döwregine siziň adyňyz hemişe tutulyp ketsin diýär. Nezirek şoňa gözdeşip oturjak. Men 40-a baryn, 30-a baryn, 60-a baryn, 50-a baryn diýip muft galmaly şo züre ulkan derejede. Wujdan kabul etýär. İman kabul etýär. Ey dostlar, yaman ýoldaşa allanmaýly. Ey dostlar, bir adam Peygamberjanyň öýüne çagyrtyr, Peygamberimiz. Peygamberimiz da aýdypdyr. Kelime-i şehadet la ilahe illallah Muhammedur Resulullah aýtmasaň naharından yiyecekkä diýipdir. O da kelime-i şehadet aýdypdyr. Men gitgaja dep aýdym. Peygamberjan da men nahardan iýe çykýar diýär. Gaş ýerden dowy gelýär. Dowasyna aýtýar, ol Muhammedur Resulullah öýüme geldi. Men naharından iýmedi, ta inki men iman kelimesini aýtdym diýär. O dowasy näme diýär? Ya dostlukdan aýrylşardyň, ya da şo Muhammedin ýüzüne tükürip gaýdardyň diýär sallallahu aleyhi ve sellem. O dost men senden aýryşyp bilmerini wagt Peygamberjanyň ýüzüne bar tükürip gaýdyp kafir bolup dünýeden geçýär. Yaman ýoldaşyňyz ererin görüm. Yaman ýoldaş erer şon mare efi zererden özge ýokdur zerre nefi. Ay häzir wagtkan, ay aqullan aýtýan kefkan, ay wagtkan näýtädir, fursatkan, gapşyryp barýarlar da, o jürde däde diýip barýan, sen alyp görüp barýarlar. Ol adam özüň Peygamberimiziň ýüzüne tükürtipdir. Dostundan aýryşyp biljekkä diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir şol adama? Hudaýyň gaharyna düşdüň sen diýipdir tüküren adama. Seni men Mekkeň daşyny görerim bir gün diýipdir. Seni men öldürerim diýipdir Peygamberjan. Ey şeýli mehriban Peygamberimiz şoňa şey diýipdir. Soňram bir wagtda bir jeňde Peygamberimiň öwünden çykýar. Aýtmadymy bir gün öwümden gelerdim diýip. Ey Ali kes kelletine kelletin kezaqana ýere gaçyp kafir bolup dünýeden geçýär. Ine bir de yaman ýoldaşyň etýän iş. Oglan kepdäldir, oýun kepdäldir. Hakykat sen dünýä ahyr gönenmegden çyryp aýdyryp duran kepdir, habardar bolayım dost. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آخر قيل Sın men gowuryan bennem diýipdir Allah Taala. Wagt dua ederler diýipdir. Dualarına näme diýerler? Hudaýa Huda wanda. Gowa adamlaryň duasy haş. Hudu Qur'an-ı Kerim. Hudaýa Huda wanda. Men özüm denanalam, oglan uşaklam namazyň içinde bolsun. Men şol namaz okuýanlaryna lezzet alaýyn. Biziň hemmämizi imana, amala salyha bizi ulgu et. Şun musulman şu dogan eder, şu dogan etýän hakykat men Hudaýlyk men Hudaý Taala aýtýar. Şu dogan etýän men gowuryan benden diýipdir. Hudu Qur'an-ı Kerim haş. Hudaýa Huda. Bize bir oglan uşak bolsun. Biziň denanalarymyz bir forum bolsun. Şolary namaz okuyan göremizde bir keyf edýäli. Ýani şolar namazly, edepli, imanly bolsun. Biz şolar göremizde namazyň içinde ka keyf edýäli. Şu aýat tefsirini bulamada näme diýipdir? Şun musulman adam oglan uşagy ýa denanalary namaz okyp duha keyf edip bir gününmek özüne bamy qadyp ihsas eder.